arassaja bolsaňyz gelmez ýanyňa kesel. Diýerlermi dam size arassa sagdyn nesil. Ine men ellim arassaja görnýär. Elimi ýuwmak ýokmanam del. Beýdimek dogry däldir mehriban dostlarym. Sebäbi biziň ellemizde gözümüze görünmeýän bir neçe ziýanly mikroplar bolmak ahmal. Gelin şoň üçin bileje arassaçylygyň ilkinji dizigini, ýagny elimizi dogry ýuwmaga öwrenelim. Ilki eliňe suw aktyrmaly. Hökman sabun bilen ýuwmaly. Eliňi sabun bilen mazaly owkulamaly. Eliňiziň arka ýüzünem sabunlamaly. Barmaklaň arasyny ýuwmagam unutmaň. Başam barmaňyzy aýry tinlikde ýuwun. Dyrnaklaňyzy hemem barmaklaňyzy bir kemsiz ýuwun. Elleňizi gowdurlaň. Arassaja el süpürji bilen elleňizi süpüriň. Ine de elimiz arassaja bolly. Ýatdan çykarmaň. Eliňizi daşardan geleňizde, hajathanadan çykaňyzda, nahardan öň hem soň hökman ýuwmalydyr. Arassa bolun, sagdyn bolun, şadýanjy bolun.